Türkmen hökümetiniň dünýä ykdysadyetinde uly aljyranlyk töreden COVID-19 pandemiýasy bilen baglykda görýän ýa-da görmedik çäreleri ýurt raýatlarynyň uçar gatnawlar açylan wagtynda ýene köpçüliklerin daşary ýurtlara çykmagyny esas taýýarlaýar diýip Azatlygyň ýerli habarçylary habar berýär. Türkmen hökümeti bir tarapdan ýurtda COVID-19 bilen näsaglan adamyň bardygyny resmi taýdan tasdiklemýär. İkinci tarapdan bolsa büdjet işgärleriniň hasabyny döwlet çykdyjylaryny tygyş etleýär diýip pensiýa çykandan soňam işlän morlum Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Karantin bolmadyk bolsa näderdiler diýip ol sözüni sonra bilen jemledi. Emma muňa Ramazan Bilim Ministrligi mektep morlumlarynyň pandemiýa döwründe ýüzgeýiz bolýan kynçylyklary barada hiç bir düşündiriş bermeýär. Radio bilen söhbetde bolýan raýatlar soňky döwürde ýaşuly ýöne entek guzurly we öz tejribesi bilen köp peýda getirip biljek büdjet işgärleriniň barhaken işden çykarylýanlygyny, pensiýalyp işleýän morlumlaryň işden çykarylmagynyň bolsa okul hagatlarynyň kähalatda 50 we 75% gys galdyrmagyny alyp gelenligini aýdýarlar. Lewap söýetiniň morlumlarynyň arasynda uçar gatnawlarynyň açylmagyna garaşan barha köpelýär. Sebäbi mekteplerdäki täze okuw programmalaryny olaryň 1000 manat aýlyklarynyň ýarpy azalyp 500 manat bolmagyny alyp geldi diýip habarça aýtdy. Muallimler mektepde çağa okudup güzeran aýlamagyň kyn boljakdygyny aýdýarlar. Odadan işikde mallara saklap kaptalyndan başga bir iş edip çağalar ekinlikini işledip zordan güzeran aýlaýardyk diýip Magaf işgärleriniň öňünde keseren täze kynçylygy bir-birinden habarsyz ýene 3 morlum tasdik etdi. Lewagyň mekteplerinde häzir doly bir stavka okudýan tas ýok. Olar ýarym stavka okudýan morlumlaryň hem sagatlary 25% kemeldirli. Başlangyç sınıf morlumlary bolsa aýlyklarynyň 60% agyranyny bilip eller işden sowap otýar diýip habarça aýtdy. Azatlygyň olal hem habar berýäli Türkmenistanyň mektep morlumlary her ýyl döwlet tawsyrlyklary esasynda alınmaly paýta, buğday, sugunlar hasyl üçin, bagçylyk mövsümlerine oturdylýan ýaş naharlar üçin köpçülik çäreleri, mejburi abuna bilen bagly hem goşmaça çykdyjak alýarlar. Munyň üstüne okuw esbaplary, mekteplerdäki remont, bejerişi işler hem goşmaça harajat talap edýär. Farapdaky 10-njy mektebiň morlumlary gaty lap geçýärler. Sebäbi olaryň köpüsi geçen ýylyň otpuska din jalys pulunyň tas ähletini mektep bejergisine haraşlamaly boldy diýip habarça aýtdy. Morlumlaryň käbiri direktory bu ýyl ýerine paýta ýygmak üçin adam tutmajakdygyny, pul hem bermejekdigini uýdurdy. Olaryny bir işletek-de, işlemesek-de iş taşlaýyşy geçirmäge mejbur bolýar diýerler. Inni işlerinden netije ýok. Ýurtdaky kirýilisiň soň görnen ok. Arkadagyň dolanýar okuwy biri şüpetige getirdi. Farawyň 10-njy orta mektebiniň özüni aýsara diýip tanadan morlum aýtdy. Dünýäde newt bahalarynyň ardanlamagy, wada berilen özgertmeleriň durmuşa geçirilmezligi we iş, gadanç mümkinçilikleriniň ýyl-ýyldan azalmagy, ol ýa-da beýle hyzmatlar üçin talap edilýän paralaryň meçhurlarynyň bolsa barha ulalmagy, adamlaryň iş, okuw, bilim gözlegini barhaken ýurtdan gitmegini alyp geldi diýip synçylar aýdýarlar. Türkmen hökümeti soňky 30 ýylda siýasy ykdysadyýa meden sebäpler esasynda ýurtdan giden raýatlaryň anyk sanyny çap etmeýär. Emma syzyp çykan maglumatlar soňky 10 ýylda 2 milliona golaý Türkmen sanlygynyň daşary ýurtlary gidenligini görkezýär.